Salam kadirli vatandaşlar, salam mehrivani illeşler. Yine bugün güpleşimde yine kiminan çağırdık. Bugün yine yolları var adı gürrün ederiz. Vize var adı, yolları var adı. Yine ondan şu eştiliye da kimine. Yine gidiyen ma, geliyen ma onun yolları aslında yapık onu biliyoruz biz. Senin şu yerde para vermesen yolun yapık. Hı. Onun üstüne de vizeli yağdaya getirdiler. Sentyabrın 4'ünden beri. Erdoğan gol çekti inni. Gitme gelme yollar açık bolayan yağdayına da. Aydalın açılı yollar. Önkü fiyala oldu diyelim. Beni şu vizalı bolanı sebeple her yine to'xtatılıyor. 100 adamdan 30 adama golay viza veriyormuşlar. Kalanın pulu köyüye diye. Ne düğünün on gelenler aydıp veriyor. Zordana yankı viza açtırıyorlar. Şol viza açtırıp barandan son bilet yağdayına aydıyamışlar. Näçe duruyor, bakatı eyle beyle. Bolmasa yok, gürleşenoklarım diye, viza açıp gelmeliye. Ol viza açmak için bir topar dokument tayarlamalmış. Bir topar dokument yankı. Spravka yeni, nem için var yang, ira var yang, nirede ol yang, adresin nemen, garaz hemme adını eltmeli, onun pasportun yenesi, şahadetnaman, oku var yan mırdan, ay garaz, ben sana oturmayın. Şu yığınlayan spravkalan hiç hesabı yok diye de şu dokumentlerini çöplep eltmeli. Onun son pasportva da gidem yok diye yürüte bir ofis açıptırlar. Şu Ha. Türklerin ofisini açıptırlar. Şu ofiste de dokumentler kabul edilmişler. Ondan onları abrabot edip dokumentler abrabot edip pasportva üyeriyenler yürüte yankı aydalı agentstva var diyeli. Ofis oldu şu bolyadı. Yürütü turistik agentstva oluyor. Olur çöplerini yankı yığınan dokumentlerini adamın belli bir miktarı yetenine şonu eltiyalar. Her bilemok her gün eltik kaydiyalar mı ya günaş eltik kaydiyalar mı şu pasaportta eltik kaydiyalar. Olurum itlerine vize veriyor, itlemediğine veren o. İnne in gıdıklı at neme gıdıklı yeri dokumentlerine tavsiyen vizana da $450 alyan eken. Hı. Türkiye şu bir yıllık vize açmak için $450 alyan eken. Bir yıllıkmış mı? Bir yıllık Yıllık. vize. O turistik olyan kavne. Yani bir yıllık vize yok benim bilişim. 3 Şu aylık var. Sonra hastahane nemesine göre beriliyor. Bir yıllık bilmedim ya. Neme bilen alın ya. Onu biraz rahat etmeli de. Bir yıllık değerli olan bilir. Yani vizanı alandan sonra bir yıl içinde ulanıp bilen yalak bir vizalarım vardı. neme görünüşleri var. Ne mesela vize başlayalar bir aylık sana geliyen olun Türkiye gelenden son yürütü vizan ululdayan basıp veriyen nemeler var. Mesela Amerika'da dine Amerikan vizasını alanda istenlik vize alanda tapavut yok. Yani aydalı turistik vize ya student vize alanda 3 aylık açıya da şu 3 ayın içinde sen Türkmenistan'dan çıkıp kayıtmalı. 3 ayın içinde bilet alıp yetişmeli. Koşulun cemlep yetişmeli. Gerekli atlan alıp yetişmeli. Gepini itkisi biletin içinde. Ondan sonra berik gelenden sonra şu 3 ayın devamında sen çıkmalı Türkmenistan'a. Sıroğu turmaka. Şu Hı. berilen 3 ayın. Ol vize delintek. Sana sıroğu beriliyor. Çıkma. Hı. Ondan sonra şu Amerika gelmek için mesela ruhsatname 3 aylık diyelim. O vize del. Hı. Ondan sonra ne vize ha o vize değil ya yönü berik gelenden sıroğunu bular koyuyor. İmigrasyon slujba var aeroportta. Şol sana koyuyor. 6 aylık mı? Nämene göre. Yani Rusya'da verilen vize mesela 2 yıllık vize verilen olsa yaşayıcılara şoları 6 aydan 6 aydan bölüp 4 sefer gelip biliyor. 2 yıllık vize. Mesela Ukrayna ya Belarusya 5 yıllık vize de veriliyor. 5 yıllığa medel şol yani. Her 6 aydan girip çıkıp durmalı. Sen 6 ayın yap ne 5 yılın bütün 5 yılın Amerika'da iyi giderli geçirip bilen o. Şunu 6 ay olmalı 6 ayın dolup dolmağa gidiyor gidine. Sonra aperatif edip yine gelmeli.
Şolary ýaly. Türkiye şu an 1 yıllık vize beren ok hiç kimede yani problema şu tayda da. Ne şu O şey edip neme diyendirler ya da reklamas şeyler yap olmalı. hilrak bolup biler ödünü gelen adamın özi dokumentlik olar ýaly vizalyk ýagdaýyň bir Hmm. aňyrtyny ýetip bilýänem dälir belki. Habaram ýokdur. Ýöne diýleni sözden dillen diýleni 1 ýyllyk viza $450. Inni ýanky iňe esasy gyzykly ýer diýänmem. Her bir dokument tapşyran adam gol çekmese dokumentlerini kabul eden olmuşlar. Meselem $450 mı viza alıp bilmesem hem idine qaytarıp almayan, idine qaytarıp berlen ok Hmm. diýen ýaly men şoňa boyun diýen ýaly gol çekdirýärler. Hmm. Ene men şu Yani işin bitmese de nemeden değil. viza berilmese de men şol pulum köýýä, Ol men boynum alýan diýip gol çekdirýärmişler özlerine. hmm. Şol golly hat bolmasa, dili hat bolmasa dokumentlerini kabul eden okmuşsun şol ofis. Hmm. Onun dışında pul var mı ka? 450 mi? Ol şu Tölemeli. onu biljekler. Elbette spravka ýygnanyna muhtuna berýänler, spravka ýygnaýan sen. O tayda da kesilce git ya. O adresni biro diýä, seniň ýaşaýan ýeriňden spravka diýä, ýene diýä. O ýa oçra durmaly, oçra dursaň wagtyň diýä. İşden jogap almaly her bir spravka üçin. Bir günne sen oçryň ýetjekmi, ýetmejekmi bolan belli däl. Hmm. Şolar ýaly pasportyňam vizasy ýanky pasportyňam zagran pasportyňam srogo bolmaly. 5-6 aýda gutorýan orada bolanok. Gepiň ýetirdi, aladasy köp. Hmm. Adamlary bir şeýle bir näme sokup hayran alaýmaly. Şeýler aladan çykyp bolmajak, aladan içine sokup durlar da şeýle bir huppatyň içine sokup durlar. Çykarýarlar o aňyrtyny içinden. Hmm. Şo giden Al- ýygnabam ýene de barmaly. Olam aljaň belli däl. Adam bar diýe 100 adam tapşyrylan bolsa, hersinden $450 gözeňe getir. Oňam diýe 30%-ni şo 100 adamyň 30%-ni alyp bilýär diýe viza. Ber. Yo 30'una da çıkma ya. Yok Sonra olmaz. çıkmadylar mümkün. O reklama olmalı hem mezade hem özlerine hem alya hem şu Inni pulunu izne soramasın diye hem reklaması olmalı. Şu 30% tipi onun inni yazatı yok. garip halk, hiç yerde işlemeyen halk, da hiç Hmm. yerde girdisi yok halk. Ondan bundan senden menden kardalýada şu dokumentlerini ýygnap eltip berýär. Onam ikili bilenem Hudaýa ýalbaryp şey dip oturýar. Duga baryn okap giýjegine şu viza maňa beriläýdir dip. Hmm. O se viza ol Hudaýyň eline dat däle ol. Hudaý kömek eden okýada. Bilmedik O yani. Şu Hudaý o maňa benim eşitim şu bir giden pulunu verip hatta geçen havarlara da çıktı. O geçen 2-3 ayından yani. Şu studentlere pullarını alıp siz yine orsayda Türkiye uğradıyaz. Vizanızı doğrulap beriyaz. Hep brente pullarını alıp durları yok diye de sonuçta pulunu alan adam. Vay tam hayvatat yamış. Pulunu soraysanız siz turmaya bastır yani diyeyim. Şeydi o odan gelen brente adamların pulları gitti de onların aydiyan miktarı has olu. 2000-3000 dolarların gurur gidiyor da. Yani $60 aylık alın yani yurtta. Fikir edip görüm. 2000-3000 dolar o näde üýşüripdirler, näme satdylar, näme hile o zähmet çekendirler. Ýöne o käbiri şu habar ýetirýär ýanky düşünýär. Şu zaryň bolmaly däldine habar ýetirýär. Köpsem düşünýän ok, o ay maňlaýymyzda ýokdur diýen deme barda. Hudaý gargapdyr diýe dedi. Bu men bir din psikologiyası deyip bir çıkış planlaştıran da önümüzdeki günlerde haçan belli değil. Haçan tayar olup bilsem, yetişip bilsem. Bu şu onun içine giriyor yani din psikologiyasının içine giriyor. Yani bolup geçeceğin zadı ya maňlaýdy ya da olan bir maňlaýdy diýende de yine din bilen bağlanşykly yani bağlı diýip şonuň ýaly bir nemeleri var. Şo taýa bağlaýarlar ya da özünde görýärler günäni. Şey edip ýaky çıkyp bilen oklar. Ine
din psikologiýasynyň garşysynda aýdyňlanma diýip bir zat bar, onu gürrüňletdik. Şonu aslında köpräk gürrüňletmeli ine. Raýat meselesini hem gürrüňletdik-de. Raýat meselesiniň iticisi, motoru din psikologiýasydyr. Yani din psikologiýa diýende ol, yani Hristiýanlyk, İslam dini o bunuň ýaly däl, yani din psikologiýasy diýip aýratyn bir zat bar. Yani ähli onanç nemesi bilen baglanyşykly adam, onanç mehanizmi bilen baglanyşykly diýelim. Şonu ine raýatlygy şo getirýär, raýatlyk demesine. Indi onuň hem garşysynda aýdyňlanma diýip bir zat bar. Ine şu bolýan zatlary köpüsi yani problemanyň nireden gelýänini, kimin günäkärdigini bilýän däldirler. Yani şu ýagdaýda kim günäkärlenmeli? Şu yani problemanyň çeşmesi näwellidir. Ine hazır ýollar ýapyk çykyp bilenok, pul ýok, iş ýok, ýaşap bolanok. Köp adam şunuň günäkärini bilýän däldir. Nireden asylşýany bilýän däldir. Günäkär görkeseň owa ýok, günäkär dälem diýip bilýär. Ýani şo derece neme bolýar? Ýöne aýdyňlanma bu zatlary hemmesini alyp çykýar. Aýdyňlanmanyň keskitlemesi bardyr. Gaty üýtgeçik bir keskitleme menim şu wagta çelli gören keskitlemelerim arasynda ýadyma düşürip aýdyp bilsem o bolar. Öz günäsi bilen betbaatçylyk içine düşen, yani öz günäsi bilen betbaatçylyk içine düşüp şondan çıkan adam diýil ýa-da aýdyňlanma. Ine gaty gyzykly bir zat. Ine raýat bolma meselesi biriniň günäsi däl, diňe öz günä. Yani özüň bir ýerde ýa ýuwaş-ýuwaş kabul edilipdir. Yani özüň bolmasa da ýaşaýan jemgyýetiň aýdala 100 ýylda, 50 ýylda ýa-da soňky 30 ýyly gözlemimize tutsak, o taýda da bar belli bolýar. 30 ýylyň içinde ýuwaş-ýuwaşdan jemgyýet çüýräp näme gelipdir-de, garaňkylyga düşüpdir. Indi şo taýdan garaňkylyga düşenini bilip çykmaklyk gerek. Ine şoňa aýdyňlanma diýilýär. Ve şeylerek o leşarıya yankı nemesi bunu. Yine bir gyzykly zat bar. Hmm. Ne millet şu derece düşüpdir de bir topar ispravka ýygnap barýar. Onam şol beriljek, berilmejek näbelli kartwarna da batyp barýar. Sen $450 azat däl Türkmenistanyň içinde hiç ýerden girdejidi ýok adam. Ödürün kart alýarmyşlar. Kart alyp barýar. Soň şol ödüm başga ýurda işlemäge gidip barýar. Şu işlemäge gul bolup gitmek üçin karda batyp gidýärler. Gul bolmak üçin pul çykarýarlar. Düşünýärmi? Gul bolmak üçin hem pul çykarýarlar. Inni bu taýda olar göt bolup zordan Türkmenistanyň çykýarlar. Çykandagam problemaň nirde ýatanyny bilen oklar. Ýene bu wagtky prezident gowa diýip gurulýarlar. O gowa diýip hajaga da gidip geldi, ol hajy diýär. Hacı. Ha, Yine şu din psikologiýasy nemesi de şu zatlaryň hemmesi. Aýlany öwrüp şo taýa gelýändir. Bitirýär bu ýanky hiç kim gazançly çykmaýar munyň netijesinde. Ýanky şol oýun oýnap oturanlar gazançly çykjak bolan ine aýdyňlanan adamlardyr. Olar öz nemesine içege baryna garşyp gidýärler, ýoluny ýitirerler. Aýdyňlanan adamlar ama olaryň ýerine gelip oturýar. Şeýle bir ýagdaý bar. Haja gidip gelen bolsa o adam bolýar indi. Näme ýanky haja giden adam ýanky nähili nämäni etse, jenaýet etse de bolýarmyka? Onda biz hem haja gidip geleli etjegimize diýerler. olar bara haja Mekke'den çykyp onuň restoranyň birini ýapýarlar da arak baryny içýärler. O haja gidenler hem ýegenler. Yo, şo düşünüşümüz boýunça haja gidip gelen adam arkaýyn arak içbermeli, onuň üçin bolýar. Näme diýip sorasa haja gitdi diýär-de. Ýoly ýapmaly. O bolýar. Näme üçin haja gidip geldi. Ondan soň ýene näme bar? Bilmedim ýanky ýegenler birentek o gyzlar zorlaýar diýeli. Ýene-de şoň habarlar gelip başlatdy. Haja gidip geldi ha o. Näme haja gidip geldi.
Haca gidip gelen adam her türlü nemani edivermeli diýilen bir yani din psikologiyasy ortaya çykýar bu taýa. O gatervet zat yani hemme zatın asıl manysyny o yitirip başka bir nemeye geçmek de bu. Ne şu George Orwell'ın yani bunun 982 kitabında şonu yaz geçe yani hemme zat aslını yitirip başka bir yani mana öğrenip gidiyor diye de. Her zatın nemesi var. Yok, katı kızıklı yöne yankı yolları meselesine gelelim. Öyle çağırıyor. Esasında hemen şu tayda durdu. Şimdi yollar aydalı bir 100 kapı var olsa şu an 100 kapı bilen dünya Türkmenistan bilen birleşen olsa ya aratna şey diyen olsa şu an bir kapı var. Oy, 99 kapı yapık. Ya 100 hem yapıktı yöne birini açtılar. Yani Kolay bulduk son 2 yılda yüzünü yaptılar. Son o bir ayın içinde, 3 ayın içinde hatta 3 ay deyip alalım biz bunu. O goz olan çıkandan verdi. O son 3 ayın içinde de şu 100 kapıyının birini açtılar dün gece. Ona ullakan neme diyorlar da bir. Yollar açılıp bitti yani giyiniş yani açık kapılar siyaseti nemesine övrüyorlar. Onu şeylere bir neme var hatta etrapları birleştiriyor. Etrapların birleşmek demek iqtisadiyetin kiçelýändiginiň manysyna gelýär. Şimdi şu iqtisadiyetin kiçelýänine özgörçlük diýip yazıpdyrlar yani o tablise yazıpdyrlar şu taýda. Özgörçlük diýip ýazýarlar. Yani pikir etdiňizmi? Yani 100 gapynyň birini açıp yollar açıldı diýip bilýärler. Etraplary birleştirip özgörçlük diýip bilýärler. Etrapda hemçin birleşiyor. Iqtisadiyet kiçelýän üçin. Iqtisadiyet kiçelse näme bolýar? Köp adam işsiz galjak. Iqtisadi dolanşyk peseljek. Pul, önümçilik bu zatlar o peseljek, sandan çykjak. O şey dip gidivermeli. Soň ýanky neme de aýdal döwletiň çykdajylary bolýandyr. Her bir neme üçin aýratyn çykdajy. Aýrýandyr. Şonu azal diýerler da. Näçe san etrap yapan olsa şonça da azal ya. Beýleki tarapan bar. Ine buna aýtmaklyk gerek. Etraplary yani iqtisadiyetin kiçelmegi aslında adamın sanynyň az bolmagydyr. 2 milyon daşynda. Bunu söýlen bolsaňyz 50% reçellik kiçeldi. Oturup hasaplasam ortaça 45 mi 50 mi şeyler bir zat çykar. Da. Inde şonça halkam ya yurdun daşında da şolar gelmez umydy bilen kiçel diýerlerine. Adamam yok da. Hemme taraplayın kiçelýär. Şeyler bir nemeleri var taýýarlygy. Şondan gelýär ine ýanky ýollary ýapyp birentek pul çykaryp o gelip soň ýanky serdarmy o serdar gowy diýilýän bolsa diýmek bu adam Türkmenistanda bolup bitýän ýa-da daş döwründe bolup bitýän zatlaryň manysyny düşünen ok. Soň bu adama raýat diýmen näme diýip borne? Hakyky. Hmm. Hakyky. Hakyky raýat. Yollar yaptı. Öň wizasy ýagdaý wizaly ýagdaýa getirdi. Ona da gowy diýer. Ölüp spravka barny ýygnabam pul barynam kardalyp barýa, ýene de gowy diýer terdar. Yo, bu neme tarapan bar. Buların şeyle bir häsiýeti var. Şu erwet bolsa da neme var? İçinden erwet diýmeli, daşyňdan hem gowy diýip aýtmaly diýilen ýa-da bir kümsük häsiýetler var türkmenleriň şu wagt. Hemme de bilýär. Birazrak o jora bolup, dost bolup, ýakynlaşyp, gürrüňet başlasan hemme zat aýdýar. Şeyle bir häsiýetler hem bar buların. Bilýär erwetdiňi. Şonuň üçin neme bardyr ýa-ni Türkmenistana näme üçin alynan okunan şu daşyndaky halkymyz. Näme üçin alynan ok? Bilýär dili bilenem o kritika etmese ýöne içinde bar. Şu içindäki zat uçgundyr. Bir ýerden uçgun çyksa tutaşýar, şoň bilen baglanyşýar. Hemme de ýa paralel bir nemesi bar da bir açykdan gürrüňeden wagtdan gowy diýmeli. Ýöne öz araňda, öz içinde erwet. Şeyler ýörap.
Türkmenistan nemesi. Bu Niyazov dövründen her şeyler abi. O adamlar ne velan gargaýatdy Niyazova. Şöyle şu uçkundan korkuyorlar bunların hem aladası şol. Daşna da yankı iň kıyın indi Türkiye oldu da daşna çıkmak. Orsayda gitmek asan satlaştı. Sen Orsayda gitse yine de şu raýat demesine girýärler. Sen Ors halkynyň özüni gördük. Ors halky Türkmenistanyň içindäkiden hem beter ekeni. Çüren. Elbet. Çürek bir yankı. Hakik Hakykat bilen hiçbir neme ýok. Ara atnaşygy ýok Ors halkynyň. Dünýä bilen ara atnaşygy ýok. Olar başga bir planetede ýaşap ýören ýaly ekeni. Nawa. Öňem şeýlete. Inni göz ýetirdik biz halk ors bilen gatnaşyp beremdi o ors et bilen. Inni gör Nawa. Ýöne öňem şeýlete şu urş nemesi bilen ortağa çykdy. Gowy boldy. İş üstünde belli bolýardy köp saat. Ýani sorasaň ors beýik millet ýa-da. Ömrümde birinji gezek görýän hem aýdy adamyny. Başga bir ýurda urşuglan edip özleri ýurtdan gaçan ýeketäk millet bar, olam ors diýerler-de şu wagt. Şeýle bir ýagdaý bolup bilýärmi? şonda da öwüp ýatýar. Aa. Öwüp Ha, gaçmadıklar var. Urşa gatnaşanlar var. Olar yankı Putin söýýän alkaçlar da. Yo, olar ýygyna paketli gelýärler. Paketli gelýär. Hatta Feýgüsini bildirben betişen oklar. o Kamçatka mı diýdiler. Şo taýyň aýallary üýüşipdir. Hemmejesiniň hem şu mobilizasiýa bolanlaryň hemmesi hem ölüpdir. 2 saat nemede ýatyr diýär. Moskwada, hastanada olara maýyp, eller, aýaklary ýokmuş. Üýüşipdirler, näme boldy, nädip boldy. Hasap soramak üçin. Birgiden aýallar, çagalar bilen orsetdi ýene. Yo, näme bolany belli, o siz şu olary görüp bilmekde. Näme bolýan, aýdypdy onlara. Giyjirak bar ya olara, giyjirak bar ya. Giyjirak etdiýär-de. Intak barsy diýmeýin, bir 50% bir ölüp gutorsmuş olan. Meselem 100 bin adam mobilizasiýa edilenmada 150 bin ölse ondan bildirip başlar. Ýöne Bu wagt ýöne bir gyzykly tarapy bizdäki ýaly nemesi bar da. Hasaby ýalňyş soraýarlar, ýani şu ýagdaýa nädip düşüldi? Putiniň siýasatlary bilen geldiler-de. 2014-nji ýyldan başlady ýa. Ya açık görünüşde başladı. Ondan yapık görünüşde devam ediyordu. Şeyler bir ýagdaý boldy. O gyzykly bolýan zatlar hem meňzeşligi bar ýöne. Ors halkynyň bizden has beterdigini göz ýetirdik-de şu dünýä bolup düşünüp bilýänler üçin. Entem düşünmeýänler bardyr, o boş olaram düşünjekdir. Ýene bir neme bar da ýurdun içinde käwr giden ildeşlerimiz görünmer ýa-da. Hayran galýarlar ýurdun içinde halkyň nemesi düýünden başga diýe bizim goýup gidenimiz däl diýär-de. Menem aýdýan ýok diýen, şu sizin goýup gideniňiz diýen, siz hem şeýletiniz daşyna çykyp birazrak üýtgediniz diýende. Türkmen Ýöne o ors ýeňipdir diýýärmişler, ýani Orsuň habar kanallaryny görýärdi. Ýöne Orslar şu wagt Ukrainlara ýeňipdir, ýöne Ukrainlaryň ýasap giden ol baýgoý kamarlar bilen söwüşip ýörler. Birleşen Milletlere çykyp şonu gürrüne diýär. ol wara ýalanyny ödenen oturýar diýen bu Putin. Öyle çary bu gürrüňi neme del ýa hakykat bilen yalan nemede ýaşamagyň tapagyny. Säýine nerden ýerdik biz tema. O ýollar ýapyk kynçylyk bilen çykýar, o şu bütün kynçylyklara garamazdan nereden gelýär şu kynçylyk diýip soraman ýa neme bar da Serdar o diýil ýa-da. Bu paralel bir dünýä, hakyky dünýä bilen gawatlaşmaýar. Hakyky dünýä onuň içinde. Ýene şol adam, şonu aýdan adam içinden söýýändir, ýani apaýetler bilen her türlü nemeler bilen söýýändir. Şeýle bir iksan dünýäde ýaşamaklyk problemasy. Türkmenistan içindäkiler hem şeýledir. Nemetsen. Jaň edip sorasaň nähilliseň we gowy diýär. Misal üçin o Türkmenistanda ýollar nähili, ýa-ni ýollar diýende gara ýol da maşyna ulaglaryň ýöreýän ýoly. Gowy diýär. Ýani gowy ýoly gören okul. Özem bilýär erwetdigini.
O yoldan gören nokta. Topraktan sürüyor maşinini. Yani dışarı yurda çıkan vakti deneştirip biliyor. Ha, dışarı yurda çıkan vakti 50% deneştiriyor. Sonra dışarı yurttan tazeden içeriye giren vakti kaydıp o 100% deneştiriyor ondan sonra. Yani testi kontrol ediyor. Yani şey edip son yurdun içinde uçkunun çıkacağını biliyorlar. Bunların da Onun için çıkarmalar ya. Türkmenler daşını çıkarmalar ya. şu an umumu hesap boyunca tutuş dünyadan 2000 adam hep de 2000 adam Türkmenistan'ın içine giriyor. Ulan katağız. Hep de 2000 adam katağız. Günde 3000 adam, 4000 adam hatta 4000 adama yakın günlük katna bu artı. Günlük 4000 adam. Şu an hep de 2000 adam. Ben burada da edip bereyim. Hı 2005. yılı Moskva'nın üstü bilen vardım da Türkmenistan'a. hı. Moskva reisti şonnu. O duran yankı studentler bile vardım. Şu reisin içinde studentler kendi kendine. Şimdi bunlar hakkında zor yadı. Hı. Bir tane nime açık dur immigrasyonu butku galanlar yapıp onu da o açıldı. Adamım keyen ol dinge bir reis derle başkalarım gelip koşuluyor da şonlu duruyor da. Hı. Onu studentlerim nemem gıykılık durdular da. Näme başgaları näme aýlyk alyp ýatyrmy işläni ok, näme üçin bir butka bolmaly. Şu utanýaňyz okma näme zat diýip ýarym orça ýarym türkçe gyrşdylar da on. Näme diýär ýanky. O ofitserini men oçurum ýetdi de men gelegim ýetdi görün. Nirden gelýän diýdi baňa. Men New York'tan diýmän JFK diýip aeroportga adına aýdypdyr näne. İstanbul Atatürk diýen ýaly. O şey değil yer aslında da. JFK'den gelýän diýdim bolin. Kella gelmedi de sırazı şu New York diýmän bolin. Yüzüme seyredip yok nireden gelýän diýýän diýip soruyor. Menem aýtdym Hı. JFK diýdim. Nire bolýar diýdi. Menem Amerika diýdim bolin. Onda şey diýip aýtdy ýa maňa. Bana bolýar Hı. diýdi. Ýa-da şonu aýtdy, bu diýdi görýänmi bular diýdi. Daşarda çıkarmalar diýdi Türkmenler. Hı. Türkmenler çıkarsaň ady diýdi. Seret bilen edip bu endi intak diýdi siz bular edäýmeli bar bolin diýdi. O dil jagadyny diýdi beýlesinden çıkarsa bor çekse bor diýip şey diýdi. Hı. Bular diýe ady daşarda çıkarmalar, okutmalar, iýermeler diýe. Seret bilen edýän adyny niýe? Indi şol basyp ýatyrjak bolýar da hakyky ol ýanky ýolagçylar hakykyny soraýar. Öz hakyny soraýar. Hı. Näme üçin bir sanjak butka bolmaly 1000 sanama adam bar. Hı. Soram diýär Olmadı. bular gaty diýär, köp bilýär, köp bilmişlik diýär. Daşarda çıkarsaň diýär, bular Hı. köp bilmişlik diýär. O Iýermez. zaman o yankı buların yalan paralel dünyasında saklap bolan nokta. Şodur. Buların yalan dünyasında hiç kim yaşap bilen o. Ha o şodur. Aklını işletip bilen, kellesini işletip bilen adam. Şeyler bir ýagdaý ýanky Türkmenistanyň nemesi bir paralel yalan bir nemede ýaşaýar. Ona ýanky yalan ýerde ýaşaýanny daşyna çıkan soň deňeşdirip bilenden soň görüp bilýär. Onda da hemme ýerini görüp bilen o. Her türlü adam her türlü käbir ýerlerini ýa-da görüp bilýär. Düýüplü hemme ýerini görüp bolan nokta. Ya bir adam çıkıyor o daşary ýurtda iş köp diýär, näme üçin Türkmenistanda ýok diýär ýa-da beýleki çykýar. Türkmenistanda diýär iş bar da diýär, aýlyk az diýär. Şonu ýaly deňeşdirip her türlü ölçekde gidberýän de deňeşdirip soň adamyň kellesi işläp başlaýar, düşünüp başlaýar bolýan zatlara. Soň içindäki bilen gurrun edende ýa-da aýdýan zatlarynyň ýalňyşlaryny düzeltip bilýär de göne. Misal üçin ýurdun içindäki adam, o sen şunu etme diýip aýtsa, şunu ýalňyş edipsiň ýa-da şunu etmeli däl. Bolanok saňa diýse, o näme üçin bolanok diýip sorap bilenok da ýurdun içindäki. Şey diýär o soň o näme üçin bolanok diýip sorap bilmeýär de gidip palça soraýar näme üçin bolanok diýip. Şeýle Türkmenistanda gaty Yamolla tow eltip berýär diýärmi? bolla Açık ýoldumy diýip. gara towuk ýörüýte gara towuk eltip bermelmiş. Şeýle bir neme bar ýurdun içindäki halkyň köp
nemesinde. Yani yurdun içindekiler hem şu an azırak ütgeye taşındaki bolyan zatlardan havarlar var hem nemesi var. Son yurdun daşındaki öyle değil. Nämçin bolanok deyip soruyor özüne. Son nämçin bolanok diýeniň şu ýogabyny bilmeýär. Son bolanok da diýär. Bolanok bolsa nämçin bolanok? Bir sebäbi bardyr diýip sorap tartyşyp gidiberýär. Son o başaryp bilmeýär. Son nemäni başaryp bilmeýär. Şonuň üçin aýdýar-da. Bular diýär daşara çykarmaly däl diýip. Aňyrsynda biligi zapasy ýok şonuň. Ha. Yo bilgi zapasam ýok, soňra nämçini diýäni bilenok. No. Ine ýene bir misal bereň ýaňrak gürrüň etdik diýeni ýollarda. Neme çykdy? Türkmenistanyň içinde bilýäňiz ýol eleme deşikde. Yani hiç bir yani ulağı sürüp bolanok. Soňra adamlar näme diýär? Şu deşik deşik olan asfaltın burasına çıkıp topraktan yol yasap şu taýdan sürüp başlaýarlar-da. Soň diýär gayam diýär gelip diýär tutýarmyş nämçin ýoldan süreňiz ok diýip diýär. Ştraf ýazjak bolýar. Pikirediň. O ýola ýok. O taýdan ýanky atam ýöremeýär-de o ýoldan. Hakyky atam ýöredip bolanok. O maşyna aňyrakda dursun. Atam ýöremeýär. Ýöne şonda da gelip ine soraya ýanky içiň ýakjak ýalap bir nemesi var. Ýöne o içiň ýakjak bolanok. Olaryňa pul gazanma nemesi bardyr. O ştraf ýazyp ýöne ýanky ştrafam ýa-da jerimänem şey dip ýazyp bolanokda. Ya soň bir ikisi o taýagy ýenden soň düzelýändir. Taýagy ýemese-de o pul berip nemetmeli-de. Pulny bersen soň o ýanky toprak ýoldan sürübermeli. Pulny bermesen ýanky neme ýoldan ýöre diýerler. Bu hemme ýerde nemesi birdir o Gurban agay diýer, Howwa dem almak üçin diýer, şu karmuşkany açýar diýer, kijijek deşik, naharyň berýär. Şonu açsa diýer, Howwa gelýär diýer, içeri dem alyp bolýar diýer. Şonu diye açtırmak için pul vermeli diýer. Ya. Howwa için. Howan tölegli howa. O Howwanyň tölegli diýerler ýöreýte. Ne şey dip Howwa diye erwet bir ýol goýýar. Şu ýol diye sizin ýoluňyz şundan siz ýöremeli diye. Görýäňiz ýörap bolanokda. Ulagam geçmeýär, hiç de adam bolmaýar. O toprakdan ýörap başlaýanys, ha diýär, sen toprakdan ýörediň diýär. Sana bir jerime keseler. Şu indi hakyky dünýäniň bir ýerine gabat gelýär, bir hakykatyn. Adamyň logikasynyň bir ýerine ýa-da bir matematika, fizika gabat gelýän ýeri barmy? O matematika tarapyndan alaly. Şo ýoldan gitjek bolsaň, o 3 saatda gidýän, ýöne toprak ýoldan gitsen, ýarym saatda gidýän. O soň ýa-da benziniň hem ekonom bolýar. O hem ýa-da nemäňem ulaňam zaýalanmaýar-da. Fizik tarapyndan seredeli. Fizik tarapyndan seretsen ulaw şo ýoly bolanok, şo ýol üçin göredilmedik. Zaya ama mentalny. Hawa ýa-da ulawyň ýöremeli ýoly tekiz ýol. Tekiz bolmaly, asfalt bolmaly. O taýda asfalt ýok, asfalt ýa-da şo ýoluň 10% asfalt. O 10% asfalt olan bölek de. Ya şeyler bir ýagdaý. Yani hiç bir hakykata gabat gelenok. Şeýle bir zat bolup bilýärmi? Ýurdun içindäki pikirleniş hem esas şoňa getirilipdir. O indi şu wagt 2 ýyldan bäri şol nemeden çykyş döwri başlapdy. Hatta Ukrainada bolýan urşam şoňa deňäp bilýäs. Ukrainada yalan dünýäniň ýaşaýjylary bilen hakyky dünýäniň ýaşaýjylarynyň arasyndaky söwüş. Başka dillen aýtsak, awtoritarlar bilen demokratlaryň arasyndaky söwüş. Ýene başka dillen aýtsak, erkin, azad adamlar bilen gullaryň arasyndaky söwüş. Her türlü tarapdan aýdyp bolýar. Şu ýalňyş zada dogry diýip aýdýan bolsa, şol adam hökmen suratda guldur, yalan dünýäde ýaşaýandyr, zalimdir. Ýa-da awtoritar. Zalimdir. Şu wagta çenli bara kemine. Şu wagta çenli näçe ýyllap biz Russiýa kanalyny görýän bolsak,
şolaryň diňe yüzde näme diýer, magazyna baranda display bolýar. Vitrina diýler, vitrina, towarlar. Ha, sergiliýärler de. Sergi, ha. Şo display görüp berip durýar biz şu wagta çenli. Ha. Nerede Yo sergi, hemme zat sergi. nerede bir itlenlik telekanal bolsun, peredaça bolsun, gepleşik bolsun, ýa-ni ýaş oglany gyzlary ökderäklaryny çykaryp gürledip, ýa çağajyklaryň zehinlerini aýdymyny ýenesini görkezip, diňe display görüp berip dursa, inni hakyky ruslaryň ýüzüni şu Ukrainada gördük biz. Hmm. Ol tankyň içine taburetke goýup oturgujama ýok oň içiniň. Ol nemelen baterlen neme baterlerle beýleki gruzovoy nemelen tigirleri ýarlýar ol niýe? Hytaýlaň rezina goýýarmyşlar da tigirini. Hmm. Olana oňa. Hmm. Ol Gavat gelen. gabat gelen ok bazlaryň, kamazlaryň beýleki nemen ulu bartavoy maşinleri bar. Hmm. Gruzovoy. Üstü ýapyk ýene. Olaň tigirini gabat gelen oga ol. Şonu goýýarmyşlar da. Bolmajak. O däl, o has gülkünç bir nemesi var. Şu mobilizasiýa edenler ekrana çıkıptırlar. Ene bunu gören wagtym gülmekden öldüm. Ene düşnükli olar ýaly. Ya gürrüm berýän zadymız has düşnükli olar ýaly şunam gürrüm berýän. Mobilizasiýa edenleri getiripdirler. Soň günde bulardan pul alýarmyş. Näme üçin? Tank, ýene nämeleriň salyarkasy üçin. Şeýle görkezip bolmazmy kaşony? Onu mene görüp bilermi Kamru? 3-4 gün bundan ön gördüm o. Yani Telegram kanallarının bir yerinde gördüm. Hazır gözlesem tap bilmerim. Yo, häzir sen ýazg eden o, men ýazg edip otyr näme? Ya o. Men Yo, häzir men onu hazır gözlesem tap bilmerim. O gaty izlarda galandyr. Haýsy kanalda gören bile boksa bir 20 dan kanaly izlerleyen. sallatlardan pul toplaýan näme? O pul toplayalar, ondan soň sizin pulunuza ýa tank üçin salyarka ýastyýarmyşlar. Bular aýdýar tank göremiz ok diýär biz bu taýlarda. Tank görmedik gelenden her ýöne günde diýär pul alýarlar bizden diýär. Tank salyar ýa diýendi biz şu giyip duran zatlarymyzyň hem hemmesini özümüz aldyk diýär. Ýa maşgalalarymız aňyrda ýaryma açyk aldy diýär. Hemme pullary aldyk. Bütün biriktiren pullarımızı hem diye. Geldik diye gelenden son diye. Şimdi diye salyarkanan biz alıp uçmalı olsak diye. Bu ne hil diye. Uruşun eyyes kim diye niyalık bir nemede. Sonra ya da. En son şu boşun yenip biler mi Ukrayna'nı? Ukrayna ne seyredin Ukraynalar. Azat olmak isleyastıydı. Son azat halkların bolya diye. Azat olmak hakikaten isleyen olsan biz senin arkanda diye şu an. Akil demokrat yurtlar. Demokratiya taraf gidip barayan Ukrayna'nın arkasında. Ve şey edip düşündürsek hasan düşünüp var. Ya bunların elinde islendik yara var, iyimit var, hem mezat var. Yani yalan bilen yoran o. Yani yalan bilen yorasa anır tarafa yalan mağlumat verse bolan okta. Olarda önam düşecek. Yani demokratik yurtlarda bir gezek, iki gezek ağlasan eyyem işin bitiye. Olar sen bilen aratmaşın kesiyerler. Oların şeyle bir hasiyeti var. O yöne Rusya'yalık demede günde yalan. Günübirlik yalancı olan için bunlar yine şu yadaya düştü o urşam yenip bilmeyeler vardır. Neme yalak da biz güçlü diyenin bilen güçlü olmasan güçlü olup bilen yok da ya da Türkmenistan'a şu an yollar açık diyenin bilen hem o açık olmasa ya da doğal açık olmasa peydası yok. Taşında 2 milyon adam var. Häzir bir sekund. Men häzir şonu Bar ekenme. paylaşak bolup göreýin häzir. O görse has kızıklı olur onu. Bilemok görünýärmi? Yine şu. Привет! У нас есть вопросы к нам, выслушайте нас. Наше утро начинается с того, что нам говорят, скидывайте 4500
на 100 литров соляры. Мы находимся в танковой части. Город поселок Черемушки. Комаровский палаты, которые нам уделили МЧСовские. Нам уж каждое утро просят на 100 литров соляры 4500. Когда мы находимся в танковой части, какая соляра? Я сам личный водитель БТР. Я ни разу на этом БТРе не катался. А мне списывают эти путевки, эти солярки. Что, они мне не могут 100 литров солярки уделить, что ли? Ну давайте все хором, мы нефтяной округ. Давайте все хором попросим нашу главу округа. Пускай она нам уделит хотя бы куб соляры, чтобы мы не ходили, не молили их, не просили соляру. А чтобы и за свой счет не покупали эту соляру. Они что думают, нам всем по 250 тысяч прилетело? Мы тут станцию, что ли, себя будем ставить или что? Логично, нет, мужики? Люди пневмонии. Что из-за нехватки соляры? Почему мы должны давать деньги со своего кармана? У нас также есть семьи, как и у многих других здесь. Здесь собрались со всех городов Хмал. Урай, Кагалым, Нефтьюганск, Нижневартов, Сургут, Ханты-Мансийск. Нягань. Холодно. Половина наших палат уже уехали с пневмонией двойной. У кого бронхит. Каждый день у нас кого-то увозят. Каждый день мы уменьшаемся. Каждый день коллектив ломается. Это потому что мы тут в воздухе. Мы никто без вас и звать нас никак. Вот так выходит по их словам. Как это так выходит? Это нормально, что ли? Ханты-Мансийский автономный округ Югра. Привет. У нас есть вопросы к нам, выслушайте нас. Наше утро начинается с того, что нам говорят скидывать 4500 на 100 литров. O, bu doğrusu değil yani ben bunun doğrusunu gördüm ya. Поселок Черемушки. Комаровский палаты, которые нам уделили МЧСовские. Нам уж каждое утро просят на 100 литров соляры 4500. Когда мы находимся в танковой части, какая соляра? Я сам личный водитель БТР. Na, Ни разу на этом БТРе не катался. А мне списывают эти путевки, эти солярки. Что, они мне не могут 100 литров солярки уделить, что ли? Ну давайте все хором, мы нефтяной округ. Давайте все browser açayım ya. Пускай она нам уделит хотя бы куб соляры, чтобы мы не ходили, не молили их, не Ay просили browser'dan соляру. tapamak şu А an. чтобы и за свой счет не покупали эту соляру. Они что думают, нам всем по 250 тысяч прилетело? Мы тут станцию, что ли, себя будем ставить или что? Bunu demeden oynayan Логично, olmamak нет, мужики? Yo browser'da oynuyor. şeyle Что из-за нехватки соляры? Оля, Почему Анна. мы должны давать деньги со своего кармана? У нас также есть семьи, как и у многих других здесь. Здесь собрались со всех городов Хмал. Урай, Кагалым, Нефтьюганск, не. Нижневартов, Сургут, Ханты-Мансийск. dediler kapılamak. Nягань. Olyan işte bolle değil mi? Gitmesi. Bol dedeli. Kan uzayla bolmasın. Epesli oluptur ya. Bir sahada yetip geliyor. Olyan. Onun içeri sağ olun. Hava yine de. Это потому что мы тут Bravo. в воздухе. Havalar yanacak ekranda. И звать Более нас того. никак. Böyle. Так выходит по их